Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşda baky tarap ýurdumyzdaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegdaşyz. Şugun hormat prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow sağlyk markaly iş masalyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň muraýatlaryna we aşabaş ýagyna gödäwçiligi diýen ornatmalary, Türkmenistanyň baş prokurory, paýtagtymyň hemde welaýatlaryň häkimler gatnaşdylar. İş masalynyň dowamyny ýurdumyzyň sebitlerini, durmuş ykdysaty dönüşdirmegiň möhüm meselelerini, möhümligini owga işleriniň ýagdaýyna hemde milli özgürlükleri maksatnamalaryny durmuşa geçirmek boýunça alınıp barlayan işleri gödäwli turmuşa degişi başga da bir näçe wajyp meseleler garaly. Hormat prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, hem de onuň gün tertibine geçip, wilayatlary guran iş taparynyň dowamyna tebitlerde alınıp barlayan işler, o milli maksatnamasynyň ýerine getirilşi we saparyň netijeleri barada aýtmak bilen bu ýurda alınıp barlayan işleri häzirki döwrüň taraplaryna laýyk derejede guramak üçin ähli zerur mümkinçilikleriň bardygyna ünsçekdi. Döwlet başlarymyza hatabat bermek üçin ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim şu günleri wilayatda aranyp barlayan işleriň ýagdaýy, şol sanyna wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna agretiýan çärelerin geçirilşi, ýa meýdan işlerine taýýarlygyň derejesi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, häzirki döwürde ekrançyk meýdanlaryna alanyp barlayan agretiýan işleriň wajypdygy barada aýdyp, meýilleşdirilen işleriň ýokary hil derejesine üpçün etmek we olary belirlenen möhletlerde ýerine getirmek hemde işleriň netijelerini ýokalandyrmak boýunça zerur guramaçylyk meselelerine möhüm ähmiýet bermegi häkimden talap etdi. Döwlet başlarymyza maksatnamalaryň çäreleri üstünlükli durumça geçirmek boýunça ýöňde durýan wezipeleriň çözüldüğüne toplumlaryň itaata çemeleşmegiň wajypdygyny belläp, ýa-da kişine taýýarlygyň çäklerini alınıp barlayan işleriň ýokary derejede we belirlenen möhletlerde geçirilmeginiň geljekki bol hatyryň möhüm şertligine ünsçekdi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz wilayatda gowy ýarlyk yer almanyň we soganyň ekiljek meýdanlaryna türüm hemde tekizleş işlerini geçirmekde, daýhan birleşiklerine ekişde ulanıljak owagjak tenkelerini, gurallaryny taýýarlamakda, ekin meýdanlarynyň daş töweregini we şort wakabalaryny araşdyrmakda haýal ýagallyga ýol berilýänini belledi. Şeýlekem hormat prezidentimiz bu işleriň esasan Behirden, Kaka, Akbuğday we Babadyhan etraplaryna pes tepkini alınıp barlaýanyny aýdyp, olaryň guramaçyk derejesine näýlelik bildirdi. Döwlet başlarymyza wilayatda möhümliň owagjak işlerini alyp barmakda we burada idara kärhanlarynyň işini utgaçykly ýola goýmakda guramaçyk derejesiniň pesligini, wilayatyň çäklerini alınıp barlayan işleriň owagjylygy boýunça bildirilýän talaplara laýyk gelmeýänligini, şeýlelikde büyükdenşikleriň döreýänligini belledi. Hemde işleri talaba laýyk guramagy talap etdi. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakallew wilayatyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan möhümliň owagjylyk işleriniň depkinleri, şeýlegem owagjylyk tenkelerini we gurallaryny ýerleri ýa-da kişini taýýarlamak, yer almanyň öýük bakçy we beýlik ekinleriň ekilýän meýdanlaryny giňetmek boýunça döwlet başlarymyzyň beren tapşyryklarynyň ýerine getirilşi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, meýilleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirmek, aýratynda möhümliň owagjylyk işlerini ýokary hilli we agretiýan kadra laýyklykda geçirmek, şol wagtyň özünde ekin meýdanlarynyň, tuw akabalarynyň arasaçyk derejesine ýerigdelik gödäwçilikde saklamak meselelerining wajypdygyny belledi. Bu babatda häkime anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyza wilayatyň akin meýdanlaryna özüç suwun tutmak we buğdaýy goşmaça iýmitlendirmek, gowy-çanyň, ýazlyk yer almanyň we beýlik ekinleriň ekiljek meýdanlaryny taýýarlamak, bezergi traktorlaryny awatlamak işleriniň depkinleriniň pesligini belledi. Milli liderimiz aýratynda ekin meýdanlarynyň daş töweregini, suwar akabalaryny araşdyrmak, suwarşyň häzirki zaman suwlaryny ornaşdyrmak işleriniň wilayatyň Serdar, Bereket we Etrek etraplaryna alınıp barlayan derejesine näýlelik bildirdi. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly munyň özü owagjylyk boýunça alınıp barmaly işleriň talaba laýyk gurulmaýanyny görkezýär. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz işleri degişli derejede ýola goýmagy tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim häzirki döwürde Daşoğlu vilayatyny durumçy ykdysatyny ösdürmek boýunça o milli maksatnamasynda kesitlerin wezipeleriň ýerine getirilşi, şeýlekem möhümliň owagjylyk işleriniň ýagdaýy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda azyk bolşugynyň hassa üpçün edilmeginde, tenagat kärhanlarynyň işiniň büyükdensiz ýola goýulmagyna, owagjylykçylara möhüm ornyň degişligini belläp, şu günler alınıp barlayan möhümliň işleriň talaba laýyk gurulmagynyň, olaryň öz wagtyna we ýokary hilli geçirilmeginiň möhüm wezipe bolup durýanyna ünsçekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz wilayatyň suwar şakabalaryny araşdyrmak boýunça zerur işleriň geçirilmeligini belledi.
Hormat prezidentimiz bir işlerin ruh veren, görogly, bollumsaz we aktyp taraplaryna pis tepkinlerde alınıp barlyanyny bellep, bir işlerin gurulşyna nägilik bildirdi. Vilayetde Goğuçanyň, ýazlyk yer almanyň we beýleki kinleriň tebitiň toprak gowa şertlerine laýyk gelýän görnüşleriniň öýtürilip ýetişdirilmegine alymy esasda çemilişilmeliler. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz owagy jogyna alınıp barýan işleriň depkinlerini güýçlendirmek, buýdagy häzirki zamanyň özün tehnologiýalaryny ornaşdyrmak, şeýlelikde beýgurda öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek meselelerine zerur ähmiýet bermegi häkimden bir talap etdi. Soňra Liwap vilayatynyň häkimi Amangeliýew hormat prezidentimizden ulul beren tabjyklarynyň ýerine getirilşi, vilayatda alınıp barýan mögsümden owagyjyk işleriň ýagdaýy barada hadabat berdi. Şeýlekem häkim häzirki döwürde ýa-da kişine taýýarlyk işleriniň derejesi yer almanyň göýük bakça ekinleriniň ekilýän meýdanlaryny artdyrmak boýunça görülýän çäreler barada hadabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, owa zähmetkeşleriniň netijeli iş üçin ýerul şertleriň döredilmeginiň we öňde durýan wezipeleriň çözgüdüne toplumlaryň ýetatda çemeleşmegiň, tebitleri östirmegiň maksatnamasynyň möhüm talabydygyny bellep, ähli mögsümlüğün owagyjyk işleriniň ýokary hilli we bellenlen möhletlere laýyklykda geçirilmeginiň wajypdygyny ünsjekdi. Hormat prezidentimiz vilayetde owagyjyk ekinlerini östirip ýetişdirmek boýunça mögsümlüğün işleri, bellenlen agrotexnik möhletlerde geçirmek işleriniň depkinlerini ýokalandyrmagyň zerurdygyny ünsjekdi. Şeýlekem döwlet başlarymyz vilayetin köýtürna, döwletli, hojammal we farap etraplaryna gowy çekiljek meýdanlarda türüm tekilleş işlerini geçirmekde hemde şortu wakabalaryny aratsalamakda işleriň pis tepkinlerde alınıp barlyanyny bellep, bir işleriň gurulşyna nägilik bildirdi. Şunun bilen baglykda hormat prezidentimiz işleri talaba laýyk ýola goýmagy häkimden bir talap etdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anaverdiýew häzirki döwürde vilayatda alınıp barýan mögsümlüğin owagyjyk işleri, yerleri we tehnikaları hemde ekste ulanjak gurallary ýa-da kişini taýýarlamak, şol buratyň özüne ekrançyk meýdanlaryna yer almanyň göýük bakça ekinleriniň kişine taýýarlyk boýunça ýaýlandyrylan işler barada hadabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, meýleşdirilen ähli owagyjyk işleriniň agrotexnik kadra laýyklykda geçirilmeginiň hemde ýokary hil derejesiniň üpçün edilmeginiň we bellenlen möhletlerde ýerine getirilmeginiň möhüm talapdygyny ünsjekdi we burada alınıp barýan işlere bir gödäwçilik etmegi taşyrdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz vilayatyň akin meýdanlaryna ösüşdigini tutmakda we buğdaýy mineral dökünler bilen imitlendirmekde, owagyjyk tehnikalarny we gurallaryny ýa-da meýdan işlerine taýýarlamakda işleriň haýal alınıp barýanyny belledi. Hormat prezidentimiz vilayatyň ekrançyk meýdanlarynyň daş töwereklerini, suwarş we şort wakabalaryny aratsalamak işleriniň depkinleriniň pisligini ünsjekip, bu wagtda Oğuzhan, Türkmengala, Garagum we Mari taraplaryna alınıp barýan işleriň derejesine nägilik bildirdi. Şunun bilen baglanşykly hormat prezidentimiz işleri degişli derejede ýola goýmak babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Urad Geldiýew söz berdi. Vice-premier ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işleriň ýagdaýy, hyzysanyna akin meýdanlaryna ýerine getirilýän iýdek işleriniň derejesi we ýaz meýdan işlerine taýýarlygyň çäklaryny amala aşyrýan çäreler barada hadabat berdi. Ýa-da kişine owagyjyk tehnikalarny we degişli gurallary, ýerleri, zerur tokumlary taýýarlamak işleri toplumlaryň esasda alınıp barýar. Şol buratyň özünde ýurdumyz boýunça yer almanyň göýük bakça we beýleki ekinleriň meýdanlaryny giňeltmek boýunça işlenip taýýarlanan maksatnamanyň çäklaryny zerur işler ýerine getirilýär. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň ähli vilayatlaryna alınıp barýan mögsümlüğin owagyjyk işleriniň hemde ekinleri ösürip ýetişdirmek boýunça amala aşyrylýan agrotexnik çäreleriň geçirilişiniň talaby laýyk gurulmalydygyna ünsjekdi. Vilayet häkimleriniň öňde durýan wezipeleriň ýerine getirilmegine jogapkärçilikli çemeleşmeýänligi, işleri bellenlen wagtda we ýokary ýylly geçirmek boýunça guramaçyk meseleläriniň pesligi sebäpli amala aşyrylýan agrotexnik çäreleriň hil derejesi talaba laýyk gelmeýär diýip hormaty prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz bu barada gurulmagy dowam edip, vilayatlanyň häkimleriniň we Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owasynagy toplumna göýükçi diýen ornbasary Urad Geldiýewiň bu ýurda alyp barýan işlerine nägilik bildirip, olardan öňde durýan wezipeleriň çözgüdüne ören jogapkärçilikli we himmet tarapyny esasda çemeleşmegi bir talap etdi. Sanly markaly geçirilýän iş maslahatyna soňra hormat prezidentimiz Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowy hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornbasary Pürçekowy güne ara gatnaşyga çagyrdy.
Aşgabat şäheriniň häkimi häzirki döwürde ýurdumyzyň baş şäherine alınıp balyan işleriň ýagdaýy, Hudusanna şäheriň çäklerini gurulşyga alınıp balyan medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşygynyň diýipginlerini ýoklandyrmak boýunça hormat prezidentimiziň tapşyryklarynyň ýerine ýetirilşi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ak mermerli Aşgabaty himme taraplarını ösürmek, şäheriň çäklerini meýilleşdirilen çäreleri üstünlikli durumşa geçirmek, hemde medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşygyny degişli derejede alyp barmak uğruna ýerine ýetirilýän işleriň diýipginleriniň pesligini belläp, işleriň gurulşynyň derejesine näýlelik bildirdi. Hemde işleri talaba laýyk ýola goýmagy häkimden talap etdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Pirçekow ýurdumyzyň dürli künjeklerini, şol sanna Aşgabat şäherine gurulşyga alınıp balyan deskalardaky işleriň ýagdaýy, aýratynda ýol ulug düzüminiň işini kämilleşdirmek boýunça döwlet başçylarymyzyň uzal beren tapşyryklarynyň ýerine ýetirilşi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, paýtagtymyzy himme taraplarını ösürmek, onuň degişli düzümlerini döwre baplaşdyrmak boýunça meýilleşdirilen çäreleriň öz wagtynda we ýokary hili geçirilmeginiň wajypdygyna ünsjekdi. Döwlet başçylarymyz paýtagtymyzda alınıp balyan işleriň nusgulyk dereje eýi bolmalygyny belläp, bu gurda işlenip taýýarlanan maksatnamalardan gelip çykan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek bilen baglanyşly meselelere jogapkärçilikli çemeleşmek babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra sanyl gomarkaly geçirilýän iş maslahaty Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Aşgabat şäherine we ýurdumyzyň wilayetlerine gödäwçilik edýän ornmatarlarynyň, ýurdumyzyň baş prokurorunyň hemde Aşgabat şäheriniň we wilayetleriň häkimleriniň gatnaşmagyna dowam etdi. Hormat prezidentimiz ýurdumyzda ýol gurulşy boýunça degişli maddi enjamlaryň binýadyň, degişli tehnikalaryň wilayetleriň häkimlikleriniň garamagyna geçirilenini we şu döwürde ýol gurulşy boýunça alınıp balyan işleriň derejesiniň pete gaçanlygyny belledi. Hemde bu babatda ýurdumyzyň baş prokuroru Attaýewiň degişli urda geçirilen seljermeleriň netijeleri baradaky hatabatyny dinledi. Baş prokuror Attaýew geçirilen prokuror barlarlarynyň netijesinde ýol gurulşygyna degişli düzümleriň tehnikalarynyň wilayetleriň häkimlikleriniň garamagyna geçirilmegi bilen ýurdumyzyň dürli künjeklerini alınıp barlayan ýol gurulşy işleriniň derejesiniň pete gaçanlygynyň, degişli tehnikalaryň netijeli peýdalanmaýanlygynyň, ätiýaşyk şaýlarynyň ýetmezçilik edýänliginiň ýüze çykarlanlygyny hatabat berdi. Bu bolsa ýurdumyzyň çäklerini, ulug ýollaryny talaba laýyk saklamak we täzelerini çekmek işlerine özüniň yaramaz täsirini getiripdir. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, işleriň şeýli derejede gurulmagynyň alalaşyp bolmajak ýagdaýdygyny belledi we degişli gur boýunça prokuror gödäwçiligini dowam etmegi tapşyrdy. Hormat prezidentime de ýurdumyzyň wilayetlerini guran iş saparlarynyň netijeleri barada aýdyp, tebitlerde o milli maksatnamasynyň ýerine ýetirişiniň talaba laýyk gurulmaýanyny belledi. Hudusanna ýol gurulşygynyň medeni durmuş maksatly deskalarda ýerine ýetirilýän işleriň diýipginleri häzirki döwrüň tarapyna laýyk gelmeýär. Döwlet başçylarymyz bu arada gurulmy dowam edip, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň wilayetlere gödäwçilik edýän ornmatarlary hemde wilayetleriň häkimleriniň tebitleriň durum çöpçünçiligini gowlandyrmak boýunça alınıp balyan işler baradaky hatabatlaryny dinledi. Hormat prezidentime de döwlet tarapyndan degişli gollawlaryň berilýänine garamazdan ýurdumyzyň dürli künjeklerini we paýtagtymyzda ýol ulug düzümine degişli alınıp balyan işleriň derejesiniň pesligine, ýol gurulşygynyň diýipginlerini ýoklandyrmak wezipeleriniň durmuşa geçirilmegine jogapkärçilikli çemeleşilmeýänligine üns çekip, bu gurda alınıp balyan işleriň hiliniň we diýipginleriniň pete gaçanlygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz wilayetleriň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň bu gurdaky işleri talaba laýyk derejede guramaýanyny aýdyp, olaryň işine näýlelik bildirdi. Döwlet başçylarymyz ýurdumyzyň ýol ulug düzümine degişli işleri belirlenen meýilnama we häzirki döwrüň tarapyna laýyk derejede guramagy Aşgabat şäheriniň we wilayetleriň häkimlerinden bir talap etdi. Şeýlekem hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň wilayetlere we Aşgabat şäherine gödäwçilik edýän ornmatarlaryna tebitlerde hemde paýtagtymyzda ýerine getirilýän işlere gödäwçiligi güýçlendirmegi tapşyrdy. Hormat prezidentime de vice-premier Pirçekow ýyzlenip, ýol gurulşy boýunça alınıp balyan işleriň diýipginlerini ýoklandyrmak we bu gurda alınıp balyan işleri kämilleşdirmek maksady bilen ykdysat toplum bilen birlikde degişli teklipleri taýýarlamagy tapşyrdy. Döwlet başçylarymyz wilayetlerde medeni durmuş maksatly binalaryň, mektepleriň, çağlar baglarynyň, hassahanaryň, taglyk öýleriniň, sport mekteplerining deskalarynyň, medeniyet öýleriniň, şeýlekem ýurdumyzda 2019-njy, 2025-nji ýyllarda durmuş ykdysatyny ösürmek maksatnamasyna we o milli maksatnamasyna laýyklykda wilayetlerde awtomobil ýollarynyň gurulşyklaryna ýokary hil derejesiniň üpsün edilmeginiň, belirlenen işleriň öz wagtyna ýerine getirilmeginiň möhüm talap bolup durýanyny belledi. Milli liderimiz bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda halkymyzyň durmuş üçinçiligine degişli işleriň alınıp balmagynyň,
dürlü maksatly diskalaryň gurulşyklaryny we ilatyň durmuş düzümindäki işlerde häzirki zamanyň üstün tejribesiniň ulanmagynyň we ýoňa täsir tehnologiýalaryň sanly ulgamyň ornaşdyrylmagynyň döwrüň möhüm talabydygyny aýdyp, burada ýerine ýetirilýän işleri iýigderli gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Hormat prezidentimiz sanly ulgam arkaly geçirilen iş masagyny jemläp, oňa gatnaşanlara watanymyzyň mundan meýlekde gülläp etmeginiň we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň bähbidine alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Yurdumuzda geýiňden bellenýän watan goroşorunyň güni münasibetli Türkmenawa şäherine Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Lewap vilayet polisiýa müdürlüğiniň işgärleri üçin niýetlenen ähli amatyklary bolan 32 sany 6 otogly kotej görnüşi ýaşaýyş toplumynyň açylyp ulanylmagy berilmegi goşa bayramçylyk urly. Täze ýaşaýjy toplumynyň açylyş dawrasyna Içeri işler ministrliginiň ýoly başlary, jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri, hormatly ýaşullar, ýaşlar, gurulşykçylar, vilayet polisiýa müdürlüğiniň işgärleri, şol sanda täze jaýa göçüp gelmek bagty meseleden maşgalalar gatnaşdylar. Halkyň arkadaly zamanatynyň joşgyny hemde taryh wakalarynyň birine urulan bu davrada vilayet polisiýa müdürlüğiniň aýdymsa topary hemde vilayetin medeniyet we sungudy fatlary döredicilik toporlary özleriniň aýdymsaly çykyşlary bilen täze eýlerini bugünkü şatlyk bilen gutladylar. Yerine yetirilen aýdymsalarda berkara döwletimizin bagtyýarlyk döwrüniň, hormatlar kadamynyň amala asyrýan äger türlü tutumly işleriniň, halkyň arkadaly zamanatynyň, gadanylýan uly tutumly işleriň bagtyýar durmuşymyzyň hemde nurana geljeğimiziň wasfy belentden yetirli. Dawarada çykyş edenler berkara döwletimizden bagtyýarlyk döwrüne adamlaryň awadaçylyk derejesini ýokarlandyrmak baradaky aladanyň döwlet başdamynyň amala asyrýan syýasatynyň möhüm ugur hökmüne kesitlenenligini gowunç bilen bellediler. Ähli degişli düzümleriň döredilmegine ulgamlaryň çemeleşmeleri üpçün edýän işler ýaşaýyş jaýlaryny gurmak boýunça äger türlü durmuş maksatly taslamalarda öz beýany tapýar. Soňky ýyllarda tutuş ýurdumyzda bolsa ýaly halk gojalygy toplumyny sene gatlaşdyrmak bilen baglanyşly düýpli öwretmeler amala asyrýar diýip çykyş edenler bellediler. Dawaranyň dowamyna iň bir buýsanlarjy hemde ýatan çykmajak pursatlar, ählamatlyklary bolan döwrewap öýlere göçüp gelen bagtyar maşgalalara dawaraly ýagdaýda ýaşaýyş jaýlarynyň aşagylary goşurly. Döwrewap jaýlaryň aşagylary goşurylan vilayetin polisiýa müdürlüğiniň işgärleriniň olaryň bagtyar maşgalalarynyň arkada prezidentimiň aýdýan alkyş sözleri aýratyn tolgunlarjy boldy. Soňra bu döwrewap ýaşaýyş jaýlarynyň gurulşygyna tapatlanyp dähmet çeken gurulşykçylary hormatlar kadamynyň adyndan sowgatlar goşurly. Ýeri gelende bellesek täze ýokary amatlyklary bolan ýaşaýyş jaýlarynyň gurulyp ulanmagy bermegi Günnäwr vilayetde asylly däwe urly. Ana bugünkü 32 sany kotej görnüşli täze ýaşaýyş jaýlarynyň açylyş dawarasam munyň aýdym futnamasydyr. Hormatlar kadamynyň şäher gurulşyk ulgamyna bildirýän talaplary nazara alynyp gurulan bu täze binalar Türkmenawa şäher häkimliginiň buýrmasy esasyna ýerli gurulşykçylar tarapyndan ýerine ýetirildi. 32 maşgalany ýetlenen täze ýaşaýyş jaýlaryna 6 otogly ählamatlyklary bolan öýler ýerleşdirilen. Bir wada 32 maşgalanyň jaý toýuny toýlamaklary Mehriban arkadamynyň döwlet adam şünürdiýän syýasatynyň dawarlanýanynyň aýdym futnamasydyr. Täze ýaşaýyş jaýlaryna ýaşaýjylar üçin oňoýly ähli şertleriň gözüne tutulmagy, otoglaryň ýerleşiginiň amatly bolmagy hemde milli ýörelgilerimize laýyk gelmegi aýratyn belliliklidir. Umuman bir ýerde türkmen halkynyň asylly desurlaryna laýyklykda bayramçylyk hemde maşgala dawaralaryny guramak, mihman kabul etmek, sadaka vermek hemde beýleki dawaralary geçirmek üçin ähli zerur şertler gözüne tutuldy. Jaýlaryň gurulşygy halkymynyň ýaşaýyş durmuş desturyna hemde herki zamanyň talaplaryna laýyklykda ýerine ýetirilip, kotejlaryň gurulşygyna ýerli çyýmal serişdelerinden taýýarlanan ýokary hilli gurulşyk önümleri peýdalanýarly. Gurulşykçylar hemde bedeg işler ýerine ýetirýänler täze binalaryň awdanyşdyrylyşyna aýratyn ähmet berdiler. Ýagty otoglar, öýl boşly bedeg aýratynlyklary, aşganadaky mebeller bu ýere göçüp gelenleriň göwnünden turýar. Jaýlarda goýulan mebeller ýerli hususy kärhanalar tarapyndan taýýarlandy. Şeýlede gurulşyk işlerine ýurdumyzda öňürilýän hemde ekologiýa taýdan amatly gurulşyk serişdeleri peýdalanýarly. Görnüşe ýaly vilayetde anlap barlayan giň gowurumly gurulşyk işlerine durmuş ykdysady ösüşüň tapgarlary aýdym görnýär.
ählamatlyklary bolan ýaşaý jaýlaryny gurmak ösüşiň hemde özgörüşiň esasy ugur bolup durýar. Hormatlar kadamynyň belleşi ýaly ýurdumynyň şäherlerine we obalaryna ýaşaýy durmuş şertlerini mundan meýlekde gowlanyrmak, ilatyň awadançylyk derejesini ýokarlandyrmak, milli maksatnamalaryň hemde strategiýalaryň esasy ugur bolup durýar. Ma'lum bolşy ýaly mehriman arkadaşymyz halkymyzyň awadançylyk meselelerine möhüm üns berýär. Bu wasa hormatly prezidentimiň alyp barýan döwlet syýasatynyň ileri tuturýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Bu ýaşaý jaýlar toplamynyň açylyp bolmagy berilmegi de mehriman arkadaşymyzyň amala asyrýan äger türlü tutumly işleriniň nowata hysutnamasydyr. Täze öýleriň bagtyar ýaşaýjylarynyň jaý toýlary milli däplerimiziň barha dawarlaryny ýanyň urkazy. Täze jaýlara göçüp gelen bagtyar maşgalalar adamy jemgyýetiň iň ýokary gymmaty hökmüne karar eden ähli aradasyny bagtyar ýaşaýşy üpçün etmäge gönükdirýän, bagtyar durmuş syýasatyny netijeli amala asyrýan hormatly bilen serkerde başymyza hoşalyk sözlerini aýtdylar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynda täze aý önümçilik birleşigi süýji önümlerini öňürmegi ýoly goýmagy meýleşdirýär. Şeýle geljekde ýurdumyzda gury süýt önümlerini öňürmegi maksadyny Telekeçiler ýurdumyzyň altyn gaznasy diýen hormatly prezidentimiz hususy işe urlan berkarar watanymyzyň ykdysady kuwwatyny pogtolandyrmaga goşýan goşundyny ýokary baha berýär. Mar welaýatyna täze aý önümçilik birleşiginiň düzümindäki hususy kärhanalarda alınıp barilýan giňerimli işler hemde gazanylýan zähmet üstünlikleri bolsa, bu hakykaty bütün aýdynlygy bilen tasdikleýär. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdasy bolan täze aý önümçilik birleşiginiň kärhanalaryna häzirki wagtda önümlen köp görnüşleri öňürilýär. Ýokary hili we ekologiýa taýdan arasalygy bilen tapawutlanyp, halkara hil ülümlerine dol laýyk gelýän bu önümler ýurdumyzda azyk bolçulugyny döretmäge uly goşantyr. Olar el ýeterli bahasy bilen hem tapawutlanıp, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýar. Gahrman arkadaşymyzyň döretip beren giň şert mümkinçilikleriniň berýän golluk himayetleriniň netijesinde kärhana uly üstünlikleri gazanyp, täze önümçilik düzümleriniň bir näçesini işe girdime arkaly diňe bir ýurdumyzyň däl eýsem tutuş tebitiň iň ýeri önümçilik birleşikleriniň birine uruldy. Bagtyar zamanamyzyň ösüşlerine münasip goşun toşýan täze aý önümçilik birleşiginiň döwrewap tehnologiýalary dünýäň öňdebarjy kompaniýalarynyň enjamlary bilen üpçün edilen önümhanalaryna häzirki wagtda her günne süýt, gatyk, peýnir, süýji kökü, doňdurma, şoklat we köpsanly beýleki azyk önümleriniň her günne 100 tonadan gowragy öňürilýär. Önümlüň görnüşleri müňden hem geçýär. Önümçilik birleşiginiň hünärmenleriniň döwrewap alman gazananlaryny ýygyderli özleşdirmegi esasyna azyk önümleriniň yaramlylyk möhletini ýokarlandyrmak başartdy. Täze aý önümçilik birleşigi öz önümlerini daşarky bazara çykarmak babatda da uly üstünlikleri gazandy. Häzir onuň önümleri Hytaý Halk Respublikasyna, Russiýa Federasiýasyna, Gazagystana, Täjikistana we beýleki ýurtlara eksport edilýär. Täze aý Hytaý Halk Respublikasyna uly meçherde doňdurma eksport edip, milli önümlerimiziň dünýädäki meşhurlygynyň artmagyna ýardam etdi. Täze aý önümçilik birleşiginiň düzümine meýweçilik hemde bagçylyk hojalyklary, mallarçylyk toplumy, balykçylyk hojalyklary hereket edip, olaň her birine ýokary netijeler, zähmet üstünlikleri gazanylýar. Täze aý önümçilik birleşiginiň kärhanalaryna jemi 4000-den gowrak adam tähmet çekýär. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynda täze aý önümçilik birleşigi süýji önümlerini öňürmegi ýoly goýmagy meýleşdirýär. Şeýle hem geljekde ýurdumyzda gury süýt önümlerini öňürmegi maksat edilýär. Döwlet başçylygynyň gollugyndan ruhlanyp, dürejlikli we tutan ýerli zähmet çekýän telekeçiler hemde önümçilik birleşiginiň agdy bir işgärleri halkymyza ajaýyp zamanany peşkeş beren gahrman arkadagymyza alkyş aýdyp, mundan beýlägem watanymyzyň barhary waşlanmagy, mehriban halkymyzyň bagtyar durmuşda ýaşamagy uğruna amala aşyrylan asylly işlere münasip goşunt goşmagy uğruna ihlasly işlejekdiklerini anandyrýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne telekeçilik ulgamy milli ykdysadymyzyň möhüm bölegine uruldy. Soňky ýyllarda bu ulgamyň barha işleňleşmegi netijesinde täze iş ornlary köpelip, bäsleşik hukyply önümlerini öňürilşi barha artýar. Döwlet başçymyzyň telekeçilik ösürme hakynda kabul edýän il ýurt bähwetli kararlary Ahar welaýatynyň telekeçileriniň ýokary hili önümleri öňürmek bardaky höweslerini has belende götürýär. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda telekeçiligi mundan meýlekde hat netijeli ösürmek barada edýän tagallalary Ahal welaýatyna da bu il ýurt bähwetli işiň hat netijeli ýoly goýulmagyna uly himayet berýär.
Şoň netijedinde häzirki wagtda vilayaty telekeçilik bilen meşgul bolýan adamlaryň sany barka artýar. Akyl vilayatynyň ýa-ni şäheriniň Bars hususy kärhanasym soňky ýyllarda önürýän önümleriniň ýokary hilligi bilen ila taratyna giňden tanalýar. Dünýäniň ösen ýurtlarynyň inkämi tehnologik enzamlary oturdulan bu kärhanada ilatyň köpetligi bildirýän fizik ökü önümleriniň birnäçe görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň bäşdi, ýagny taýýarlaýjy, garjy, bisirji, sowadyjy hemde gaplaýjy bölümler bolup, olarda ýakly önümçilik işleri awtomatik usulda dolandyrylýar. Kärhanada öndürilýän önümleriň durly görnüşleri bolup, bu önümler alzylaň aratyna uletlige eýe bolýar. Bu ýerde öndürilýän ýokary hilli önümler şertnamalar esadyna ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine hemde vilayatlary uradylýar. Kärhanada öndürilýän ýokary hilli önümleriň il günümiziň toý taşaklaryny bedäp durmagy bu önümleri öndürýän işi hünärmenliň ihlatlarynyň we zähmetleriniň kemsiz ýerine düşýändiginiň aýdyň şaýady bolýar. Häzirki wagtda işler barha ilerleýän bu kärhanada geljekde ila tarapyndan has köpütlegi bildirilýän fizik ökü önümleriniň täze görnüşleriniň önümçiligini ýola goýmagam gödegine tutulýar. Hormatly prezidentimiň öýleri hakda edýän aladalaryndan uruklanan kärhananyň zähmetýär işgärleriniň çekýän zähmetleri olaň halkyň arkadagly zamanasy ýylynada öz öňlerini goýan asylly maksatlarynyň murat tapşykdygyna bolan ynam pugtalandyrýar. Paýtagtymyzdaky jemgyçilik guramlarynyň merkezinde Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maksadynyň we mejlisiniň hemem Magtym Muradowyň ýaşar guramasynyň merkezi geňeşiniň birlikde guramagyny arka dagly döwrümizde göwünlüň ganaty bedew, ajyp sunugat asly behiş zamanaň zygnaty bedew atly dawarly maksat geçirildi. Gahrman arkadağımızın yürek sözünden, şahirana duygusundan goý ajaýyp ilhamly eserinden badalgalan bu ýylimyzyň hem gutluk adamnyň döwletli diýärimize düşýänligini ýylyň ilkinji günlerindäki wakalardanam aýdyn görmek bolýar diýip maslahatda çykyş edenler aýratyn bellädiler. Türkmenistanyň ýaş nesilleri üçin bahasy baýlyk bolan beýik görelli hem ýörelgi mektebiniň nusgasyny görkezýän Gahrman arkadağymyza bugünkü ýaşuly raýatlaryň hem nesilleň alkyşlary egsilmege gurmak, döretmek, bina galdyrmak biziň ata-babalarymyzdan gelýän milli ýolumyz. Bugün şol milli ýoluň zamanany özgörtüji Gahrman arkadağymyzyň beýi işleri bilen ne derejede belentliklere göterilýändigini hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň sebitlerini amala aşyran iş taparyndan aýdyn görmek bolýar. Şeýle mazmunly maslahat ýaşlar guramasynyň Balkyn vilayet geňeşiniň Demokratik Agrar Partiýalaryň Balkyn vilayet komitetleriniň guramagyna Balkyn abatdaky Newitçilik orta hünär okuw mektebine de geçirildi. Ýurdumyzyň telewiziýa, radio pleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti, döwlet neşriýat gullugy tarapyndan guralan maslahatlarym işiň häsiýeti bilen tapawutlandy. Ol Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň halkara habar berişdirişlerini beren interwýulary, Merkez Aziýanyň döwlet başçylarynyň konsultatiw duşu hemde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 15-nji samiti atly möhüm siýasy kitaplaryň neşir edilmegine bagşlandy. Ma'lum bolýan kitaplarda milli liderimiziň başçylygyny dörejelikli ösüş ýoly bilen anamly ýöne barýan garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň netijeli daşar siýasat uğry aýdyn şöhlelendirilýär. Maslahatlara gatnaşyjylar halkyň arkada zamanasy ilip elan edilen şu ýylda neşir edilen täze kitaplar häzirki we geljekki nesiller üçin watanymyzyň şuňky şany taryhyny açyp görkezýän gymmatly miras boljakdygyny bellediler. Kitaplarda beýan edilýän wakalar hormatly prezidentimiziň oňun täzeçilik siýasatyny bütün aýdynlygy bilen açyp görkezýär. Şol siýasat netijesinde Türkmenistan bütün dünýäde depkinli ösýän siýasy, ykdysady hemde insanperwer ulgamlarda netijeli hyzmatdaşlygynyň baş oruny durmuşa geçirgen döwlet hökmüne giňden tanalýar. Maslahatlara gatnaşyjylar alyp barýan içeri we daşar siýasaty üçin arkada prezidentimize hoşallyk bildirdiler hemde milli liderimize onuň köp orly giň öçürli işlerine täze ägirt uly üstünlikleri arzu etdiler. Hormatly prezidentimiň öňden görjekli parasaty başçylygyny hemem taýsy taýlary netijesinde döwletimize kämil bilim ulgamy döredilip, ýaş nesillerimiziň döwrüba bilim we terbiýe almagy, dörejilik işi bilen meşgul bolmagy, beden hem ruhy taýdan sagdan bolma urna giň möçürli möhüm özgörtmeler amala aşyrylyp, ähli şertler döredilýär.
Hormatly prezidentimizin watançylyk, zähmetseýerlik, ahlaklylyk, insanperwerlik ýaly ajaýyp häsiýetleri özüne jemleýän, milli mirasymyza sarpy goýan nesiller terbiyelemek, okuwçylaryň tebigy zekinlerini we başarnyklaryny ösdürmek, häzirki zamanyň ösen talaplaryna laýyk gelýän, dürejlikli pikirlenýän ýaşlary terbiýelep ýetişdirmek, milli mirasymyzy ýaş nesliň arasynda giňden wagt etmek, halkymyzyň milli senetçilik däplerini ösdürmek babatda beren taşlyklaryny durmuşa geçirmek maksady bilen döwletimiziň umumy bilim berýän mekdeplerinde hereket edýän zähmet gurnaklarynyň işleri hassa kämilleşdirilýär, täze mazmun bilen baýlaşdyrylýar. Umumy bilim berýän mekdeplerde okudylýan durmuş zähmeti okuw dersiniň dowamy hökmüne hereket edýän zähmet gurnaklarynyň maksady ýaş nesli milli gymmatlyklymyzyň esasyna terbiýelemekden, okuwçylara durmuşda zerur bolan hünär başarnyklaryny we enniklerini bermekden, olaryň tebigy zekinlerini ýüze çykarmakdan we geljekki maşgala durmuşyna taýýarlamakdan, okuwçylaryň durmuş enniklerini kämilleşdirmekden, olaryň ata-babalarymyzdan we enem amalarymyzdan häzirki güne ýetip gelen, sünnälenip sunugat derejesine ýetirilen milli senetçilik hemem el işleriniň nuskalaryny münasip dowam etdirmeklerini, şeýlede ösdürmeklerini gazanmakdan ibaretdir. Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan okuw ýylynyň dowamyna umumy bilim berýän mekdeplerde hereket edýän zähmet gurnaklarynyň işleri boýunça toplanan oňyn tejribeleri ýaýratmak, mektep okuwçylarynyň tebigy zekini ýüze çykarmak, şeýlede gollamak maksady bilen dürli görnüşde dörejilik bäsleşikleri, mektep okuwçylarynyň taýýarlanan milli senetçilik işleriniň sergileri ýygydarly geçirilýär. Hormat alman orta ýurdumyň aýtyny we paýtaht Naşgabatda 24-nji ýanwarda saat 20-den 25-nji ýanwarda saat 20-ne boljak howa barada. Türkmenistanyň howa maglumat howlugynyň berýän habar bilen tanışalyň. Balkan vilayatynyň täpegine tutup ömürli bolma mümkin günnordan teleskopda 9-14 metr ýetýän şemal uturup, howa ýejetine 3 gradus sowukdan 2 gradus eşen maýl, gündüzine 9-14 gradus kenary taraplarına 4-9 gradus maýl bolar. Ahal vilayatynyň täpegine tutup ömürli bolma mümkin günnordan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal uturup, howa ýejetine 4 gradus sowukdan 1 gradus eşen maýl, gündüzine 4-9 gradus günorta taraplarına 13 gradus eşen maýl bolar. Mary vilayatynyň täpegine tutup Demrat günnordan teleskopda 5-10 metr ýetýän şemal uturup, howa ýejetine 0-5 gradus eşen sowuk, gündüzine 7-12 gradus maýl bolar. Liverpool aýtyny täpegine tutup Demrat günnordan teleskopda 6-10 metr ýetýän şemal uturup, howa ýejetine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 3-8 gradus maýl, günorta taraplarına 12 gradus eşen maýl bolar. Daşowut vilayatyna bulut howaryp ömürli bolma mümkin Demrat günnordan teleskopda 6-11 metr ýetýän şemal uturup, howa ýejetine 6-11 gradus sowuk, gündüzine 4 gradus sowukdan 1 gradus eşen maýl bolar. Paýtaht Naşgabatda üýtgä turýan bulutly howaryp ömürli bolma mümkin günnordan teleskopda 8-10 metr ýetýän şemal uturup, howa ýejetine 1-3 gradus sowuk, gündüzine 7-9 gradus maýl bolar. Ýurdumyň ýanwar aýynyň 25-ne magnetik haýsatynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edi vatandaşlar gyş pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýandygyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyk tegenmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tozun börejikleriniň kadadan 8 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanyşykly howa şartlarynyň adamyň bedenine ýetirip biläjek. Oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berja etmek elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşar. Bulary berja etseňiz ýylyň üstüne pasyny öz saglygyňyzy gorap berersiňiz.
Mehriban adamlar şunun watan habarlar peşinde jemleýäs. Berkarar döwletmeden bagtyarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli babatlarda ötüşýär. Ähli ötüşlerin ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşsa bolun, ededileşer.